Türkmenistandaky korrupsiýa. 1991-nji ýyldan başlap, inni 20-nji asyrda dowam edip gelýän korrumpirlenen hökümeti onuň birinji lideri bolan öňjöň ýalançy Saparmurat Türkmenbaşy ýola goýupdy. Şuňky Türkmenistany dolandyrýan ýolbaşçylar hem korrupsiýany öz politikasynyň esasy gurallarynyň birisi hökmünde ulanýar. Bu näme diýmek? Ýagny Türkmenistan siýasatçylary korrupsiýa ýol bermek bilen özlerine ýakyn bolan adamlary işe çekip, olary bikanun baýadyp we şolaryň üstü bilen halky edip saklaýarlar. Ýagny istenlik meselede okuw girmek, medisina kömegi, işe girmek, sürjülük ruhudyny almak, şagalar bagyna yerleşmek, samolyoda we demir ýol ulagyna minmek üçin halk para bermeli bolýar. Şo parany bermese, hiç ýyly biledem alyp bolanok, ya işe yerleşip bolanok, ya da çagalar bagyna yerleşdik bolanok. Her türlü häkimlik we kadiýet edaralaryna para bermän Türkmenistanyň halky öz hak hukuklaryny talap edip bilmeýär. Bu meseleniň çözgüdi korrupsiýadan başga da göz ýetirip bilmeýän Türkmenistanyň dolandyryş sistemasyny ortadan aýyrmaly. Esasy kanun bolan konstitusiýany we beýleki adam hukuklary üçin ýazylan kanunlary gysgaly ýagdaýda işe girilmeli. Söz azatlygyny dikeltmeli.